Tolgun yani birden ejen kakan halamasa näme meni? Aladet Mehmet Akbawalar. Nurmurad, sen ýakyna tanalyp çağırdy. Sağ olam. Meni mehmançylyga çağıran üçin minnetdar. Eger mümkin bolsa, gyýdyňyzdan toý etmek isleýär. Sen näme işle meşgul bolýan? Kakao barista. Bah. Diýmek, kofe taýýarlaýanlar. Awa. Aýlaňa Petrakdyr. Dogrymy? Müňň ýakyn matdyr. Awa, dogry. Bular ýaly ýagdaýda saňa gyýdyrar diýip piketdim. Hany gapy, bidiber. Ağa, meniň gowy ýa. Hany gapy, bidiber. Maňa näme çaýranyňda ýeter men gowur ýaly. Altın kakao yok diýeniňiz bolmaz. Ýadyndan çykaryn seni şol oglan. Näetdiň zat? Görüşdiňizmi? Bermediler daf. Bermediler. O näýle? Esas zat olar adam kaçyp derken guruluklandyrýan. Sen näle gowy bolay? Agzy hapa bol, tertipsiz bol, gyzyk bilen olar. Esas zat pul olar. Şunda uşan ýaldy boluşlar.